Eje hakynda aýtdy dost diýýär, senem şony görde hökman öz mneniýaňy aýt diýýär. Şo taýda bir sluçay bolup geçdi diýýär. Ilki bir aýdym aýdypdyr, muny ýykypdyrlar. I soňam müňden birinde şu eje hakynda aýypdyr, olam hemme adamlara ýarapdyr. Indem şol oglan ýykyldy hasabyna gidipdir. Dost oglanymyň aýdyşyna görä, menem öz mneniýamy aýtjak onda diýdim. Geliň indem menem görýän, öz mneniýamy aýdýan. Essalawmaleýkum halypalar. Ene şu taýdan başlaýar ol. Waleýkim salowmaleýkim. Hoş gördük. Edil ýaňky ýagdaý siz bir biriňiz has tapawutlansana. Aha. Nurýagtjanam Döwletjanam şu aýdym iki araly geldi. Şu taýda Nurýagtjanyň kakasy Parahat Arapowa-da sag bolsun aýdýan sebäbi müňden bir bäsleşiginde kän kän pikirini paýlaşyp oglanlara kän kän wagt aýryp diňe öz ogluna ýa-da bäsdeşine däl hemme bäsdeşlere-de Kömegini ýetirdi. Haýsy oglana diýdi? Atam, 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 atam. Haýsy oglana diýdi kaka şu? Kostýumlamy? Şol eje hakynda aýdana. Ýok, beýleki. Şoň kakasy işleýär şo taýda şoň. Hä, indi näme hakynda diýip otyr ekeniň sen? Özüňiz gowmy? Özüňiz gowmy? Bolýa müňden biri. Näme aýdym saýladylar? Bular saýlan aýdymlary köne güzer saýlady iki bolup. Ohoho baý gowy. Lukman gyz. Ha? Lukman gyz. Bilýän how jigim bir gyzyklama döretjek boldy. Onam aýdarsyňyz nesip bolsa. Ýagşa ynanma jigim. Aýtdym eýýäm. Indi Nurýagdyň bir diýen sözi bar. Ýadyma düşýär, o wagt has çagady. Näme diýipdiň şonda, men müňden birinde näme ederdim diýipdiň? Birinji ýa-da ikinjini alar diýipdim. Hä. Indi. Nesip bolsa. Nesip bolsa, şoňa tarap azajyk galdy. Ine bize şu mümkinçilikleri döredip Düşünip beren otyrsyň dämi Gahryman atam? Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyza Köp köp sag bolsunym aýdýan. Goý olaryň jany sag başlary dik bolsun. Sag bol aýdana Begenjimjan janyň sag bolsun. Bere bere bakýanmy. Biri bilenem. Sensiz dünýäm dar ýaly, bir kem zadym bar ýaly. Düşündim seňkä. Aýlanyp ýer ýüzünden, ýüzünden, ýüzünden Taparyn men hökmany. Bere-bere bakýarmy. Düşünikli. Indi bulaň wybory. Göz monjuk ýaly iki Ana şu taýda ýykýarlar diýýär. Men şunuň ýykyşyny göresim gelýär-de, ýüzleriniň emosiýasyny. Nurdan dolup duran Nur ýagdy bilen akylyň öýjügi Döwletjan siz üçin halypalaň goýup giden ajaýyp aýdymy Lukman gyz aýdymy janyňyza derman bolandyr diýip umyt edýän. Sözi Maral Durdyýewa geçirýän. Hälki bilediň gerek ýeri çykdymy? Nämäň ýeri? Hälki bilet berip goýardyňyz-a Musa bilen. Seret ýagşy şu ýerde Nurýagdyň-a tehnikasy güýçli. Nurýagdy haýsysy? Beýleki dämi? Şeýle gerek bilbil. Siz indi. Şu ikisiniň arasynda dur, ikisinem bir goşaýsaň. Deňdir näme bolýar? Eý size galsa bara men ynanaý. Bäsleşigi bara siz çagalaryňyz bilen dowam etmeli biz bolýasa. Habyp! Sen ogla alyp baryjylygy öwreniber. Gutarmaýar bäsleşik. Maral Durdyýewa, siziň pikiriňiz? Gülkini ýasamaýyň dagy boldy. Efekt a. Menä ikisinem gowy gördüm welin hasam Nurýagdyň ýerine ýetmişini. Nurýagdy siz Nurýagdyny saýlaýaňyz. Bir ses aldyňyz. Sag bol halypa. Habarlaşarys halypa diýýäňmi? Halypa diýýän. Näme diýdiň ýaňy? Sag bol halypa. Hä, bolýa bolýa. Döwran Saparow. Tüweleme ikisem gowy aýtdy hakykatdanam. Ýöne Nurýagdy şu gezek barýa birem. Serdar Saparow Döwran Saparowyň ogly dälmi şo? Meň ýerde işläp berjegim. Hä, o dälmi? Hä? Hä, bolýa, bolýa. Bilemok duýgusy oýanypdyrmy näme, tehnikasy baryp öň biraz. Telefon alyp berdiler-de maňa. Şeýlemi? Men Döwletjana özüm simpatiýam bar-da, distwitelny neme gowam aýdýar. Sen kim saýlaýaly netijede? Men Nurýagdyny saýlaýan şul aýdymda. Owadan alyp çykdy. Gördüň dämi? Owadan alyp çykdy şul aýdymda. Yzna bul brat aslynda ýaryş dogry dämi? Ikisiniň arasynda bolup geçýär bir aýdymyň içinde dogrymy? Onda haýsy ýeňse şony žuriler saýlamaly dogrymy? Onda men aýdaýyn rodnoý şu taýda ýesi tak ştaýt şto men diýjekka olam ýa bulam ýa ýönekeje öz mneniýamy aýdaýyn men saňa oňa seret eden zatlaryna seret oň golosynda oň tembrinde zat işinde bul oglanyň tembrinde zat işinde ikisem ýesi tak ştaýt şto ikisem deň agramda ikisem deň agramda başga aýdyma salmalylar ekende. Brat başga aýdaz ikisem deň agramda radnoý men ikisinem şo se oňam tehnikasynda ýalňyş bar näme üçin ýalňyşyny görmediler oňka. Taýyn jink etmesem bolanok radnoý. Diýjegim bagşaň neçesno sen näme üçin ikisinde-de ýalňyş bar orda onda-da bar brat sen şu tehnika şul aýdymda bar dost men oňa ýok diýjekler oňkuda-da bar näme üçin ony görmediňiz. Pälwan halypa. Hajy ýa zadyňam edeni gowy däl-aý brat ýöne ýagşyňam. Öňünden nämä gerekdi, näme üçin aýtdy kara şony? Şuň kakasy kömek edýär, näme edýär? A bagşaň, bagşaň, näme üçin ol aýdyldy o taýda? Oglanlar, halypalar, agalam, niçesini? Aýn halypalaryň sözüniň üstüne sözüm ýok, ýöne Döwletjanam tüweleme uly-uly sahnalarda baýdak galdyryp ýören oglan-da, bul oglanyňam tüweleme Bir dogum bar nemesden hem ýöne hakykatdanam şul aýdymda Nurýat has täsir beribildi-de. Siziň gelen netijäňiz? Nurýady. Boldy men düşündim. Şul aýdym. Men düşündim. Müňden birine. Müňden birine halkymyza sowgat bolsun diýýän-dä. Jigimjan ruhdan düşme öjüginden bir aýdym döredipdir. Goý Şul aýdym. Gidip dur dämi zapis radnoý. Müňden birine. Müňden birine halkymyza sowgat bolsun diýýän-dä. Jigimjan ruhdan düşme. Hawa Döwletjan. Seň bäsleşikde şu wagt ýykylanyň şu aýdym aýtmaňa hiç hili bäsleşik döredenok dämi? Ýo ýo şu tak gelmegiň özi ýeňijilik. Hawa. Çaga ýüregi ýok. Eee, neçesno, bagşam men öz liçny mneniýam aýdýan neçesno postupать etdiňiz. Sä ikisiniňem zadynda men dogrymy aýdaýyn, ikisinde-de ýalňyş bar men ýok diýjekkä, onda-da la Nurýagda-da bar. Ýöne siz şony görmediňiz-ow adamlar. Adamlar diýipdir. Oýandym bu gije gara der bolup Ejem jan näme üçin düýşüme girdiň Soraglarym galdy ýene syr bolup Ejem jan näme üçin düýşüme girdiň Soraglarym galdy ýene syr bolup Jan ejem näme üçin düýşüme girdiň. Sen gidensoň unudypdyryn gülmäni Sensiz bu durmuşdan gözleýän. Doldursun tehnikasyna seret da brat bul oglanyň. Öz düzen aýdymy özem. Özüm öz düzen awtorskiý aýdymyna seret brat brat aşak düşün men men edip men edip bilemok men dört žanrda aýdym rok jaz men edip men edip bilemok brat. Da açyk gürrüň halk görýär hemme zady. Görüp dur hemmämize. Mana giriň giriň öz zadyňyza aýdymyň aşagyna okap-da göräýiň oglanlar. Okap gör. Şul oglan ýykanyňyz men öz mneniýamdan menden kän ine eş dostlamam şol mine öz mneniýamdan şuny aýdanym isledi. Sebäbi bulaň hemmesinde niçesno Dawut özüň gör-de niçesno etdiler diýýär. Hemme kim niçesno tutup dur. Neçesno. Elindirip sensiz galan dünýämi Janyjam näme üçin düşme girdiň Elindirip sensiz galan dünýämi Janyjam näme üçin düşme girdiň. Ýandyňmy biraz başym sylanym, Ýa duýduňmy derdim bilen güllänim. Ýandyňmy biraz başym sylanym, Ýa duýduňmy derdim bilen güllänim. Aý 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 ses çagasyna döneýin o. Ýoluň alaý Berýänje alaý ruhuny o sesini o. gözlerim Janyjam näme üçin düýşüme girdiň Giden ýoluň alaý alaý gözlerim Janyjam näme üçin düýşüme girdiň. Barmy bizden ýa-da närazy ýeriň, Müň dürli sowallar dalaýar serim. Aýdaýsana janym, ejem, jigerim, Bu gije näme üçin düýşüme girdiň? Aýdaýsana janym, ejem, jigerim, Bu gije Näme üçin düýşüme girdiň Bu gije Näme üçin düýşüme girdiň Jan käbäm näme üçin Düýşüme girdiň. Ejem başy görýär burada. Söýünjan, gowy aýdym hä? Gowy aýdym. Sag bol, Döwletjan. Mundan soň bara el boş goýmaýly. Ber oglum galamdan sowgadyny. Ýene-de şuny ýaly aýdymlar döretsin, galamy ýiti bolsun. Onda näme mähriban tomaşaçylar Döwletjana diňe üstünlik arzuw edýäs dostlar. Näme diýýär, bir söz aýtsam az bolar. Iki söz aýtsam problema bolar diýen ýaly dä, ine köp bolar diýmäýin-de, barmy? Atam, bot. Ta şeýle ýöne gysgaça. Zapis gidip dur dämi? Žurilaky oturan halypalar sylaýan baryňyzam hormat goýýan. Gönümelem aýdýan. Meň diňe mneniýam däl. Adamlar kommentariýa geçiňde ýazaýyň indem. Halypalar ýene bir gezek aýdýan. Men öz mneniýamy aýdýan, galanynam halkyňkyny görüň indem. Ne çesno postupать etdiňiz siz. Ýagşy agam ýene bir gezek saňada ýüzlenýän agam. Şu ýekeje zadyň halamadym öz liçny mneniýamam aýdýan saňa. Şol çagaň kakasynyň nämesini kömek edýär näme edýär pylan edýär. Şony diýenjäň men nädogry diýip ştat edýän öz pikirimden. Müňden biri haýyş edýän sizden kän çagalaň ýürekleri bar sizde. Ýalbarýan, zady ýagşy agam. Sylaýan, hormat goýýan. Ýöne gaýrat ediň, haýyş edýän sizden. Çesny bolaýsyn hemme zat, ýalbarýan sizden. Meň mneniýam liçny, diňe-de meňki däl. Oglanlar, gyzlar, öz mneniýaňyzam ýazaýyň. Tä men düşündim atam sen nämeden diýerki. Diňle-de özüň, özüň göräý men hiç zat gürlejegem däl diýdiň. Men indi saňa şuma düşündim seň agryňa. Şu dört günden bäri aýdyp şu studiýa şuňky damman maňa diýen zat şuny çykarmasaň dost gaty erbet gaty görerin diýdi. Diňle ýöne çykarman geç ýöne diňle diýdi. Bolýa men onda halkyň öňüne geçip diňläp münýän edeýin ýöne alla diňläý diýip bul diňe uzadyp durdy. Men aýtdym ýok emosiýam ýitmesin men halkyň öňünde diňlejek diýdim. Atam indi men seň düşündim agryňa nämedigine. Ýönekeý buňkam pikir hemmäňiziň bu kommentariýa girýän okap atam aýdýar bolek diňle meni kommentariýalar oka brat diýýär seret diýýär o. Neçesini postupать etdiňiz? I hemmäňiziň işiňiz üstünlik. Hemmäňize sag boluň. Men prýamoýda adamlar köp aýdýan. Gaty kän aýdýanlar. I şo sözümem şu zapisde gaýtalajak. Prýamoýyma giriň men köplenç. Men nämeler aýdyp berýän şo taýda. Bar. Sag boluň. Işiňizde üstünlik.